boş baklaşkalardan bana alıp gidiyorlar. Olur. Eldar. Boş baklaşka gözlerden şohrada yüz tutaygan. Oraya hemezin yığnap yor. Yığınap görünüm. Ay mena işte gürlemem duracak ya şutaydı. Halipalar dur da şutaydı. Türkmenistan'ın halk artisti Halipa Akştaparov. Halipa Gomcan'ın atamı. Kazarın at kadın artesi şohrata bastır o. Yalgı sayma. Halipaları. Bizden Türkmenistan'ın halk artisti Kadir Atabayev. Hem de Türkmenistan'ın halk artisti Kerim Kurbanaliyev Alişan'a barinin öğrenip geldiğin adam da şu. Doğru. Alın. Hadi bismillah. Ellerce ömrüm uzak olsun. Ömrümüz uzak olsun. Bir taraflık bayramlarımızın ön yanında hem tezirin ön yanında bir Kutlu didar olsun Allah'ım. Ömrüm mutlak geçeli. Allah sana bir taraflık Ellerce bayramlar. ömrüm uzak olsun. Ana Napittinga demez adına. Men Kerimcan'a koşulayan şurada derrew şu sözmen koşudum öyle. Bizim 30 yıllık bir taraflık bayramımız kutlu olsun Allah. Kutlu olsun. Şunu bizim özümüz oturup bir belli deyip yığınlanıp dedim şoňa gawat geldi. Şoň üçin ellerce teňe ömrüm uzak bolsun. Mehriban enimiz Erdar Ahmedov arada näme gowsözler aýtan aýdyp bermeli. Halkymyzyň öňüne gowy hyzmaty bilen çykyş edip diýer, özüniň gowy aýdymlary saatlar bilen. Ene tuweleme şoň daşyndan hem görýärmi? Ne biznes dilinde adam gowda atdaýna bir balýar tuwlar çykaryp halkymyza hyzmat edýär. Halkymyz şu eldares şu tuwny içip hemme rahatlan köp tawardyny aýdýar. Men köp oglanlardan eşitdim şonu. Demek halipalar onda maslahat vere Eldars Napito doğru değil mi? Demet ya Kadir Atabaş şu ýigide müň hünerim. Müň hünerim. Berekeler. Yeni bir zady goşadyk melýär. Yeni bir zady. Ya yayrap ýorsun seň napitik. Ine tawardyny aýdýar. Eldars, yani Eldar Ahmedov da edip kolmy bir taraflığımızın 30 yıllığı bolaylan gelýär, täze ýyllar gelýär. Bayramlar Toy gutly hasatlar bolsun. bezetin. Toy hawa. Şoň üçin maglanlar hemmäňde toýly günlerde, ýaşy günlerde duguşmak hemmämizden netip etsin. Taňry arkadan aýdýar. Kutlu olsun. Halipaları Türkmen aydın satın otunu dünya tanıdan adamlar şular Eldars Napito maslahat bererler. Canına sağ olsun halipalar. Sağ ol çok. Kaka sağ ol kaka. Canına sağ ol. Sağ ol. Спасибо. Canına sağ ol. Спасибо. Ne goyondum kaka teretine. Oy, korkan.